Python kodu näle işleýär? Bizim ulanýan programmerleme dillerimiz meselem C, C#, Java, Python. Bularyň hemmesi biz adamlaryň düşünýän tekst esasly ýöneki diller bolup, kompýuterler olara düşünmeýär. Olar diňe maşyn koduna düşünýärler. Eger sizde C dilinde ýazylan kod bar bolsa, kompýuteriň oňa düşünmegi üçin onu maşyn koduna öwürmeli we bu C kompilatornyň etýän işi. Demek, C kompilator C kodunu maşyn koduna nädip öwürmeldigini ýa-da kompilýasiýa etmelidigini bilýän programmadyr. Şeýle de bolsa, bu maşyn kodu kompýuteriň prosesorynyň görnüşine mahsusdur ýa-da başgaça kompýuteriň CPU-suna göre aýrytin instruksiýalar bar. Eger biz Windows maşynynda C programmasyny kompilýasiýa etsek, biz ony Mac işledip bilmeýäris. Sebäbi Windows we Mac durly maşyn kodunu ulanýar. Muňa durly ýurtlarda ýaşaýan adamlaryň durly dillerde gürleşýär ýaly düşünip bilersiňiz. Java dili bu meseleni çözmek üçin döredildi. Java kompilatory Java kodunu maşyn koduna kompilýasiýa etmeýär. Onuň ýerine onu Java bytecode adly göçme dile kompilýasiýa etdi. C kompilatorynyň tapawutlukdy bu kodu ýörüýte Mac ýa-da Windows platforma üçin gönümel kompilýasiýa etmeýär. Inne biz henizem Java bytecode'unu maşyn koduna öwürmeli. Şeýlelik bilen Java muny etmek üçin Java virtual maşyny ýa-da JVM adly programma bilen gelýär. Biz Java programmasyny işledenimizde JVM ony işe girýär. Java bytecode'umyzy ýükleýär we soňra işleýän wagtynda her bir görkezmeleri belläp geçen modelimiz boýunça maşyn koduna öwürýär. Biz JVM bolan islendik platformlarda Java bytecode'unu işledip bileriz. Bizde Windows, Mac ve şuna benzer üçün JVM ornaşdyrýçylary bar. Şeýlelikde Windows'daky JVM ornaşdyrýçylary Java bytecode nädip Windows maşynyny düşünip bilýän maşyn koduna öwürmeldigini bilýär we C#, Python hem şol bir ýol saladylar. Şeýlelikde biz C Python ulanyp Python programmasyny işledip başlanymyzda olar platformadan garaşsyz hereket etýärler. İlki bilen ol bizim Python kodumuzy Python bytecode'una kompilýasiýa etdi. Soňra ol şol bytecode'unu Python virtual maşynyna geçirýär. Ol bolsa onu maşyn koduna öwürýär we ornaşdyrýar ýa-da işe goýberýär. Geçen leksiýadan bilişimiz ýaly C Python şeýle işleýär. Biz durly Python ornaşdyrmaly barady belläp geçipdik. Men size Python programmasynda käbir Java kodlar gaýtdan ulanmak isleseňiz, jaýtan ulanmalydygyny aýtdym. Inni, Jython'ın Python programmasyny işletmek üçin Jython ulananyňyzda muny nädip kakteýl etmän işletýänini seredelim. Bu ýerde Python koduňyzy Python bytecode'una kompilýasiýa etmän ýerine ol onu Java bytecode'una kompilýasiýa eder. Şeýlelik bilen biz bu Java bytecode'unu alyp Java virtual maşynyna ulanyp işledip bileriz. Ve onun üçin Jython ulanynda käbir Java kodlaryny Python programmasyna import edip bilersiňiz. Sebäbi netije Java bytecode bolýar. Ol ahyr soňy Java virtual maşyn tarapyndan ýerine ýetirilýär.